Arkadaş şäheriniň Gorogly adynaky döwlet atçylyk sirkinde geçirilen sirk tomoşasy medeniýet hepdeleniň nowatdaky günüň çärelerini jemledi. Bu ýerde Arkadaş şäheriniň Gorogly adynaky döwlet atçylyk sirki tarapyndan taýýarlanan Gorogly atly teatrlaşdyrylan sirk tomoşasynyň ilkinji görkezişi boldy. Sirk tomoşasynyň edebi kompozisiýasyny ýerine ýetirmäge Türkmenistanyň döwlet sirkiniň Arkadaş şäheriniň Aman Gulmamedow adynaky döwlet drama teatrynyn artistleri Awa Anaýew adynaky halkara atçylyk akademiýasynyň talipleri şeýlede galkynç milli atysynaky oýunlar toparynyň ýaş ýigitleri we gyzlary gatnaşdylar. Ilkinji gede görkezlen sirk tomoşasyny Gorogly şadysanynaky gahrmanlygyň keşpleriniň janlandyrmak arkaly Goroglynyň döreşi hemem öýlenişi beýan edilip, şadysanyň bu ýaşahalary sahnalaşdyrylan edebi çykyşlary esasyna tomoşaçylary ýetirildi. Sirk tomoşasynyň jemleýiji bölegi hasam täsirli bilen tapawutlandy. Onu öz döwrüne Goroglynyň 40 ýigitleri bilen gazanýan ýeňişleri häzirki döwrüň galkynçly gadamlary bilen utgaşdyryldy. Arkadaş şäherinde ilkinji ede geçirilýän medeniýet hepdeleniň 4-nji güni tamamlandy. Oň wakalary medeniýet sunugat we dörejlik işgärläriniň özgünçli bayramçylygyny öwürlenip hepdeleniň çäreleriniň türkmen medeniýetini we sunugatyny hasam kämilleşdirmek, oň köpegşünligini giňden beýan etmek ugrunda baý mazmunyny açyp görkezdi.